Gurbanuly Berdimuhammedow adına howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýır Sahawat gaznasynyň howunarlyk etmegine geçirilýän matematika boýunça halkara ders olimpiadasyna gatnaşdy. Russiýa Federasiýasynyň Hytaý Halk Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Kataryň, Azerbaýjan, Belarus, Bolgariýa, Kazakystan, Özbegistan, Täjikistan, Türkiýe Respublikalarynyň kende ýordamydan bu halkara olimpiadasyna gatnaşýan dehinli ýaş wekilleri Türkmen mehmansewerligine mahsus üren ýokary derejede garşylandy. Ir täher bilen Arkadaş şäheriniň 1-nji ýyly töleşdirilen okuw terbiýeçilik toplumyna guralan dabara ýokary ruh elentligi betlendi. Watan mady arkada serdarlyk hemde gahrman arkadagly bagtyar döwremedi. Zähmetler we şahanat halkymady. Gözel tebigatymyzy wasp edýän parahatçylyk, söýçilik, hoşniýetlik we dostluk ýörelgelerimizi dabaralandyrgan aýdym saatlar, ýerine ýetirilen tanslar olimpiada gatnaşçylaryň ýüreklerine eýtilmez şatlyk joşuny paýdady hemde Türkmen medeniýetine goýulýan belen sarpanyň aýdyň suwtnamasyna urildi. Sonra halkara olimpiada gatnaşyjylar innovasiýalar we döwrewap tehnologiýalar urnaşdyrylan, döwrewap okuw kitaplary bilen üçin edilen bu toplumyň okuw binasyna guralan, ýurdumyzyň mektep okuwçylarynyň dürli ýerlerde halkara bäsleşiklaryna gazanan üstünlikleri, tatlama dörejiligi işleri, çağlar çeperçilik mektepleriniň okuwçylarynyň çeken şekillendiriş sungatyna degişli eserleri, kitap sergisi bilen tanış boldular. Türkmen halkynyň beýik akyllar şahyry Magtymul Piraga bagyşlanan dörejilik borçy mehmanlarda aýratyn täsir galyrdy. Arkadaş şäherinde gurulýan matematika dersi boýunça halkara ders olimpiadasynyň Gurbanuly Berdimuhammedow adına howunarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň döredilmeginiň 3 ýyllyk senetiniň öňe seretine geçirilmegine çoňur many bar. Munyň özi gaznan ötüp gelýän ýaş nesilläň sagdyn we denli, hemme taraplaryň bilimli bolmaklaryny, sadaşykly ötüşiniň öpçün edilmegini nazarlaýan, insan-perwer görelgeleri bilen utgaşýanynyň nobatdaky beýanlary. Gahrman arkadagymyň başlangıcı we ýygydarly tagallaty bilen binýat turan täze şäherde halkara çärelerini, şol sanda mektep okuwçylarynyň arasyna geçirilýän halkara ders olimpiadalaryny ýokary derejede guramak üçin ähli zerur şertler bardygyny bellemek gerek. Munyň özi Arkadaş şäheriniň şäher gurulşyk maksatnamasynyň netijeli amala aşyrylmagyna toplumlaryň esasa çemeleşlendiginiň nobatdaky beýanlary. Matematika dersi boýunça halkara ders olimpiadasyny geçirmek üçin Arkadaş şäheriniň saýlanyp alınmagy bu aýdylanlara dogry güwe geçýär. Açylış dabarasyna ýurdumyzyň bilim urgamynyň ýolbaşçylary, halkara olimpiadanyň eminler toparynyň wekili, daşary ýurt wekiliýetleriniň agzalary, daşary ýurtly we Türkmenistanyň mektep okuwçylary gutlaw sözler bilen çykyş edip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýaşlyň, alamly bilimli, ilhalar adam bolup ýetişmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler töredilýänini belletler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni esaslandyrjy, mellili durmadan nusgarok döwlet taglimaty hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň döretmek we gurmak ýoly bilen ýetilen belen sepgitlere, innowasion tehnologiýalardan başy çykýan, erjel maksady okunly ýaşlar terbiýeleme ugruna amala aşyrylýan ägirt uly işlere aýratyn öns çekildi. Döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdyrly. Mektep okuwçylarynyň halkara matematika olimpiadasynyň şatlyk şowguny açylyş dabarasy, bahar faslanyň ajaýyp gözelliklerine beslenen türkmen tebigatynyň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň gözel keşfi, täze tanyşlyklary olimpiada gatnaşyjylara ýatdan çykmajak bagtyar pursatlary paýlady.